Bitaraplyk näme? Oşa ganatdyr. Rahatlygyň ömür wakyny şany. Türkmen dünýäsine çaýlan dynatdyr. Galwa nur eçilen bagyt mysaly. Bitaraplyk näme? Bütün dünýäni bir sofra başına jemlemekdir ol. Dostlarymyzy dogonlyga çağırıp, kinelik kalplary kemlemekdir ol. Bitaraplyk diýmek beýik ykbalar, iqradyr watanyň baky bagtyna. Şonuň üçin halkyň arkada guly, çaýdy oň adyny bere altyna. Zendele var yerde bir tarap bolup Dostlaşjak millete gucak germekdir. Bu owadan dünýäň dynçlyk eşretin geleceğin aynasında görmek. Pederlerin arzu eden gencinin nesillere nesip etmesidir ol. Bir taraflık külli Türkmen halkının cenneti zamana yetmesidir ol. Dynçlygy bagş edip owadan daňa, yürekde yurt adım göterip diňe. Sarpasyn beýgeldip bir taraplygyň Türkmen edermenler, edimler öňü. tükenmez baýlykdyr gara altyny. Näme deňek bolar halkyň bagtyny? Toýly günlerimize serpaýly bar ýaz, pekim paýhas ýollarymyzyň ýalkyny. İlim ýaşulysy halkyň lideri, yürekleriň midemejek terweri, arka dagly bir tarap ýurt goýnuna bagtyar lukmanlar dik tutar seri. Gelli köňülleriň joşmaly wagty, gurulýan binalaň ümdügi ýagty, şöwkraty beýgelýän bir taraplygyň çäksizdir watana bagş eden bagty. Piragynyň arzu eden zamanynda bugün Türkmen, dünýäň höwes edip söýler. Zamanynda bugün Türkmen, balta barýan ýoly saýlap, waky cennet gurdu berekden. Haýkat bilen ümi barýan, parasatly ataly bir taraplyk toýun tutýar, arkadaky watanyň